Ayalı kүйөөсүn доңуз чочко dese kançalık günü. Bu albatta jakşı emes, ayalı ошентип aytkany. Andan sırtkary kүйөөsü de ayalı ошентип aytkany jakşı emes. Andan ajdaşıp kete albagandan keyin, çoğu jaşap atkандан keyin, jaşay turgan uy birge bolgondan keyin, doңуз degenge 5 tamga kelse başka 5 tamga altınımdı, 6 tamgan 2 tamga koşup koysanız misal üçün oşonu menen jakşı ele bolat. Anan emne üçün uşunçalyk az dünýede biribiriz göňülübüzdi ortuş gerek bolat, urmatly bir tugandar. Kede köçödögi koňşuňa, uruska je başka biröge dele gülüp süýleýsin dagı, oşol gülüp süýlegen jakşı sözüň özüňün ayalyny aýtsaň, ayaly güýösüni aýtsaň, albatta bul jakşı bolboýby. Geçirip koýuňuz dep madaniýetli bolup, ozuňy çüýrüp süýleýsin, awtobusga çykganda men izdep, siz dep süýleýsin marşrutkaga, ömürüňde saňa jakşylyk kılgan emes biröge. Itke da ket dep bunda kültürünü süýleýsin da anan güýöňe gelgende doňuz deýsin. Eger oşonto berseň bir gün özüň doňuzda köçüde galyp kalasın. Er sylagan eşikde kalbayt degen söz bar. Egerde eriňi sylasaň, güýöňi sylasaň, eşikde kalbaysın, at sylagan joý kalbayt degen söz bar.